En gowuryan maşinima BMW. En gowuryan fruktuyman üzüm. Ve şeylerde en gowuryan kafemam üzüm kafe. Dokman suratda syomka başlamadımdan öňörtü üzüm kafeye gelýän, en bolmany kokteyl içen ýa-da mahitaçy kofe bolsun. Hiç tat bolmadyk ýa-da gelip oturup 2 munçuk pikirlerimi jemläp işime şu yerden başlaýan. Edil üzümün her bir dänesiniň süýjüligi ýalam üzüm kafeye gelenimden soň alýan alkamymdan size ýetirýän videolaryň süýjüligi şeýle süýjüdür, tagamlydyr diýip umyt edýän. Zakadym taýin bolýança 5 manlyň ziýany ýok diýip dastavkalarynda ýardym edýän. Üzüm kafeye geldik, dynjallyk, alkamallyk, mahitana malsak işlemde tarap dogan. Sağ olun. Üzüm kafe size garaşy.